بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى بوشك درثمذ الشيخ عبد السلام ابن برجس رحمه الله ورثت بيرلن وبيرل مدك توسلين قطابي يسن كثبق تنامان على القطاردق ورثت بيرلن توسلون برنجور نشن على القطاردق والله بنعمدي حاجة مدلي مدندن Allah Ta'alan gödel atlarını, sıfatlarını tevessül etmeklik deydi. Onun delillerini Allah ve inneki alacağından ikinci görünüşü olam hacatını dilemediğinden ön, doğa dile getmediğinden eden salih amallığına varsa salih amallığına neyme tevessül etmeklik deydi. Şunu alacak oluyatını. Ötüdürünüz takipa. النوع الثاني من أنواع التوسل المشروع في الدعاء أن يتوسل المسلم إلى الله تعالى بعمل صالح قد فعله وأدلة ذلك كثيرة جدا. توسلون إكنجي أرثقت بيرلن توسلون إكنجي ورنشنا مديا برمثلمان عدم دي الله تعالى توسل أدبيليا دي صالح عملlarını. Onun delilleri. İlki bilen näme delillerni alyat Kur'an-ı Kerim'den. Birinci delil getireni Ali İmran suresinin 16. ayetinde şeyle bir ayet geliyor. Näme geliyor bu ayette? Şey diyor Allah Teala. Ellezine yekuluna Rabbena innena amennâ feğfir lana zunubana ve qina azaben nar. Şular yalak iman edenler aydarlar diye. Rabbena ey Rabbimiz innena şübhühüz biz iman ettik. Görüyorsun mu? İman etmek amal salih mi salih değil. Tevessül et yani. Dilecek zaten dilene. Dilemediğinden görüyorsun amal salih tevessül etti. Aydarlar diye iman edenler Rabbena ey Rabbimiz innena şübhühüz biz amennâ yani iman ettik amal salih ettik. Şu sana iman etmeklik eden amalımızı tevessül et ya. Feğfir lana bizim günahlarımızı bağışla. Zunubana günahlarımızı ve qina ve qara bizi azaben nar. Ama odun azabından. Aslında näme dile geçecekti bi feğfir lana zunubana ve qina azaben nar. Bizim günahlarımızı bağışla ve bizi o da azabından qara. Yani şu hacetini dilemedinden ön, şu doğanı etmedinden ön näme bilen tevessül etdi? Salih amal bilen tevessül etdi. Salih amalı näme? Amennâ yani iman ettik. İman etmeklik näme? En salih amallan biri. Ayttılar diye Rabbimiz ey Rabbimiz şübhesiz biz sana iman ettik. Yani iman ettik amal salih tevessül etti. Tevessül edenden sonra hacetini sordu. Haceti nämedi? Feğfir lana zunubana. Bizim günahlarımızı bağışla. Ve qina azaben nar ve bizi o da azabından qara. Ve yine Ali İmran'ın 53. ayetinde şeyle geliyor. Rabbena amennâ ey Rabbimiz iman ettik biz sana. Ve bima enzelte ve yine iman ettik İnlerin kitaplarına bima enzelte İnlerin kitaplarına ve etteba'na'r rasul ve eyerdik uğradan peygamberine. Görüyor musun? Hem tevessül. Rabbena ey Rabbimiz amennâ amal salih iman ettik biz sana. Bima enzelte Rabbena amennâ bima enzelte ey Rabbimiz iman ettik biz senin inlerin zatlarına. Vetteba'na'r rasul ve nama eyerdik uğradan peygamberine. Peygambere eyermeklik amal salih. İnne hacetin soruya. Hacetin ama fektubna ma'aş şahidin. Bidnama sen hak ilahliğine şayatlık veren müminlerin hatarına edip yaz diye. Görüyor musun? Fektubna yaz bizi çinnen sen hak ilahliğine ve Muhammed peygamberin hak rasulluğuna şayatlık verenlerden. Allah'ın yanında çinnen şayatlık verenlerden deyip yazılsan sen cenneti. Düşündük değil mi? Hacetine emeken fektubna ma'aş şahidin. Ey Allah'ın bizi çinnen şayatlık verenlerden yaz. Yani şu dileğini etmediğinden ön tevessül etti. Näme tevessül etti berde? Salih amalı bilen. İki tane salih amal ağladı berde. Rabbena amennâ bima enzelte. Ey Rabbimiz iman ettik biz senin inlerin zatlarına. Vetteba'na'r rasul. Yine ikinci salih amalam. Biz eyerdik senin uğradan peygamberine. Ve yine Ali İmran suresinin 193. ayetinde näme geliyor? Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil iman. أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا أي رب مض إننا شبه تذبذ إشتك سمعنا شبه تذبذ إشتك مناديا برجار شينن جارت يان لغني بردعوت شينن دعوت يان لغني
munadiyen bir dawatçynyň bir jarsynyň jar edip dawat etýändigini çagyrýanlygyny yunadi näme çagyrýar lil iman iman etmeklige bizem lil imani en aminu iman etmeklige çagyrýan eken näme en aminu bi rabbikum rabbaňyza iman edin diýip dawat etýän eken biz näme etdik fa amanna görýärmi tevessül gelýär iman etmeklik amal salyk ey rabbim biz şoň näme imana dawat etmeklige çağıran jarçyňa dawatçyňa näme biz eýerdik şeýdibem onuň iman edin diýen zadyna iman etdik onuň iman edin diýen zady nämedi en aminu bi rabbikum rabbaňa da iman edin biz näme etdik fa amanna görýärmi salyk amal ni salyk amalyny tevessül edenden soň näme diýär inne izinden hajatyny soraýar şo sana iman edenimiz üçin ey rabbimiz faghfir lana zunubana bizin günahlarymyzy bagyşla rabbana faghfir lana zunubana ey rabbimiz bizin günahlarymyzy bagyşla we keffir we ayır bizden anna bizden sayyiatina günahlarymyzy yani günahlarymyzy ört we tawaffana we bizin janymyzy al ma'al abrar näme gowlar bilen takwalar bilen we näme bizin janymyzy alanda da näme yani mu'min halymyzda takwa halymyzda janymyzy aldy Görýän ustada 3 tane qırat sorady, 3 hajatyny sorady. Rabbana faghfir lana. Rabbimiz näme faghfir lana zunubana. Bizin günahlarymyzy bagyşla. Ve keffir anna sayyiatina. Ve näme aýplanmady günahlarymyzy ört. Ve tawaffana ma'al abrar. Ve näme bizi mu'min halymyzda öldür we mu'minler bilen gopar. 3 tane qırat diledi. Yani öňünde näme tevessül etdi. Näme bilen tevessül etdi? İmana davet edenlerin davetini kabul edip Allah iman eden amallarını näme etdiler? Tevessül etdiler. İmana davet edenler kim? Peygamberler. Ve yana Mü'minun surasının 109. ayetinde gelýär. Näme diýär? İnnehu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna ve ente hayrur rahimin. İnnehu kana fariqun min ibadi. Allah Teala näme diýär? Gullarymyň bir topary diýär. Fariqun bir topary diýär min ibadi gullarymyň. Gullarymyň bir topary diýär doga dileg edenlerine şey diýip doga dileg etdiler diýär. Yaqulun şey diýerdiler diýär. Rabbana ey Rabbimiz amanna biz iman etdik taýan. Görýärmi? Salyk amallaryny tevessül etdiler. Sana iman edenimiz üçin ey Rabbimiz faghfir lana bizin günahymyzy bagyşla. Warhamna we bize rahmet et. Çünki şübhesiz sen we ente hayrur rahimin çünki sen rahim şefaat rahim edujularyň iň haýyrlysysyň. Görýärmi? Ýanky ayetlarda näme geldi? Salyk amaly tevessül etmeklik geldi. Enne yana Sunan Abi Dawud'da we Musnad'da gelýän bir rivayet bar. We fil Musnad we Sunan Abi Dawud Musnad İmam Ahmed rahimahullah Musnad diýen kitaby. We Sunan Abi Dawud Abu Dawud rahimahullah Sunan diýen kitabyna Burayda ibn al-Husayb'dan rivayet gelýär. Burayda ibn al-Husayb kim? Mardaqı Burayda baba diýilýän. Şunukdamy? Mardaqı Burayda baba şu sahaba şu. Ödem eslemi bolan, eslem tiresiniň iň ulusy bolan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýok olansaň Peygamberimiziň getiren dinini ýaratmaklyk üçin Mekke Medineni taşlap biz näme biziň ülkelerimize daş ülkelere baryp tiresi bilen hemme öwlady bilen neberesi bilen göçüp baryp İslam'a dawat eden sahabalar bir insan ona şu taýda näme ýok olan ölen. Şu wagtda Burayda baba tanalýan şey. Burayda ibn al-Husayb näme diýär? Sami'an Nabiy sallallahu aleyhi ve sellem rajulan. Näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adamyň näme şeýle eden dogasyny eşitdi diýär. Ol adam dogasynda näme diýipdir? Allahumma inni es'aluk. Ey Allahym men senden soraýan. Görýärmi? Soraýan diýenden soňam gönü hajatyny aýtmakda tevessül etdi. Näme bilen tevessül etdi şu zatlar bilen? Eden amaly bilen. Bi enni ushhidu men şaýatlyk berýän. Enneke şübhesiz sen entallah. Haqiqi Allah. Senden başga haqiqi ilah ýok. La ilaha illa ent. Senden başga wagtda haqqyl ilah ýok. Sen el-ahad. Sen ýalňyz. Tek. Sen as-samat. Sen hiç bir zada mätäş çekmeýän. Hemmeler senden mätäşli. Ellezî lem yelit we lem yulad. Doğmadyk we doğurmadyk sen. We lem yekun lehu kufuwan ahad we nama. Senin hiç deňe taýyňam bolmady. Hasan şu dogalar tevessül edenden näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Faqala qad sa'ala Allaha bismihil a'zam. Şu wat Allah Taala näme ismil a'zamy bilen näme doga etdi diýär. Ismil a'zam näme? Ellezî izâ su'ila bihi a'ta. Hasan ismil a'zamy
ara goşup dilegetse näme sorasa berler diýe. Ve iza du'iya bihi ejab ve näme doga dilegetse de näme Allah Taala kabul eder diýe. Şunutdamy? Indi ýanky doga etmedinden näme etdi? Allah Taalaň hak ilahdigine, ondan başga ibadete hak ilahin ýokdugyny näme şaýatlyk berenligini näme etdi? Tevessül etdi. Bular näme amal. فهذا الرجل توسل إلى الله بعمل صالح. Ýanky hadisde gelen adam näme etdi? Allah Taala'dan hajatyny soramadynyň öň salih amalyny näme etdi? Sowap eden işlerini tevessül etdi. O da näme de şehadetul ihlas, yani halisan lillah, Allah'ın hak ilahdigine şaýatlyk berdi. Olam amal salih. Ve kawnuhu aleyha qawlan ve fi'lan ve amala ve halisan lillah, Allah Taala şaýat bermeklik. Hem üç saat için alýa, ona itiqad etmeklik, ona inanmaklyk, onu dille diýmeklik we ona näme tabiin bolmaklyk, o sözüň buyurýan zatdan edip gaýtaran zatdan gaýtmaklyk. Ve min hada ve yana näme doga etmediňden öň, hajatyny soramadyňdan öň salih amallaryny tevessül etmekligine ene delil bolýanam käbir hadisler getirýär. Şu diýen zadymyda delil bolmaklygy üçin yana bir hadis gelýär. Olam Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etdi. Bu hadis näme diýip tanally? Ashabul Gar diýip tanally. Gowaga düşenden hadisi. Gowaga düşenden hadisi diýip tanally. Ashab el-Gar, Gar gowak. Ashabam näme ýaranlar, yani gowaga düşen dostlar diýip tanally. Yani bu üç tane adam näme aşkara gidenne, näme din almaklyk üçin bir dağın gowagyna girýärler. Birden hem şey diýip ýatyr qalar, dağın üstünden bir daş toglanyp gaýtýar adam näme etdi, yani gowagyň agdyny ýapýar. Ondan ýanky üç adam gowagyň içinde galanda, bulan arasynda näme gurrunlar, käbir näme hekayatlar bolup geçýär. Şonuň umumy eden näme gurrunlaryň dogadylyklarının arasynda näme her biri öz eden salih amalyny tevessül etýär. Her biri öz eden salih amalyny tevessül edip son dilegetýär Allah'dan şu gowagyň agdyny ýapan daş aýyr diýip, Allah Taala da bulan näme dogadylyklarını kabul edip daş aýyrýar. Şu hadisi bir de gurrun berýär. Bu hadisi rivayet etýän kim? Abdullah ibn Umar. Yani Umar radıyallahu anh'ın oğlu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? İntalaka thalathu nafarin, intalaka yani zahaba. Bizden öňkü ummat mimmen kana qablakum diýär. Sizden öň geçen ummatlaryň içinde diýär bir üç tane adam aşkara çykypdy diýär. Gittiler, az ýörediler, köp ýörediler, en soňunda ýankylar ýa davam diýär. Hatta awahumul mabit ila garin diýär. Näme ertdi diýär, bular näme ýatmaly ýeri gowaga diýär. Yani bir ýerde ýadadylar, ýatmaly we näme netije gelenlerde tewerewne bir gowak bar. Eken girdiler de ýanky näme gowaga giribem, şo taýda ýatdylar. Fedakhaluhu, girdiler gowaga. Bular bismillah gowaga girip ýangy bir ýatjak bolup başladylar we näme etdi fen hadarat diýär. Togurlanyp gaýtdy näme sahratun bir daş minel jebel dağın üstünden. Ýanky dağın üstünden näme togurlanyp gaýdan daşam geldi dänim näme feseddet. Yaptı duruverdi diye olan üstüne ýanky gowagyň gapysyny. Enne bular çykyban bilen aklar daşam aýyryp bilen aklar. Faqalu enne gördüler, baktılar. Üç tane adam gowagyň içinde. Öňüne ýapanam näme ulu daş. Üç adam däl 30 adam mohuda bu daşy aýyryp biljekler. Şo taýda üçden göz ýetirýär. Näme göz ýetirýär? Bu daşy Allah Taala öz gudraty bilen aýyrmasa aýyryp biljek ýok diýär. Bizi bärden bir Allah çykaraýmasa enne çykaryp biljek ýok. Enne gelin Allah'dan dilek edeliň diýdiler. Bir Allah'dan dilek etmesek boljak. Näme diýdiler, ýanky netije gelýärler. Faqalu bir-birlerine näme diýerler? Innehu la yunjikum min hadihi as-sakhrati illa an tad'u Allaha bi salihi a'malikum. In la yunjikum, bu daşdan size nejat berjek ýok. Bu daşy aýyryp sizi gutuldurjak ýok. Bir Allah Taala'dan näme eden salih amallarymyzy tevessül edip dilek edäýmesek diýdiler. Näme karar alýarlar? Her birimizin ömrümizde bir eden salih amalymyz bardyr ana. Şu eden amalyma inşaallah kabul bolandyr diýen bir amalymyz bardyr diýdiler diýär. Her birim bir-birine we men plan işedipdim, men plan amal etdim, men bir salih sowap işedipdim. Onda her kim şu eden işini tevessül edip dilek etsin diýär. Qala raculun minhum, inne biri turya dilek edip başlaýar, näme diýär? Ilki gurrun berýär. Soňam şu eden amal salihyna tevessül et. Ýa näme diýär? Allahumme diýär, ey Allahym. Allah bilen gurlaşyp başlaýar. Allah ýüzlenip başlaýar.
Ey Allah'ım diye, ey Allah'ım diye. Kâne li ebevan diye. Men ene tammadı diye. Ecem kakam vardı diye. Olu kesem şeyhani. Garrıdı diye. Kebiran. Ödem ulu adamlardı diye. Bir ulu bir garrı adamlardı diye. Ve kuntu la agbeku qablahuma ahlen ve la malen. Ve olardan ön diye maşgalama da malıma da näme ot su bermezdim diye. Agbeku näme iyirden sağılıp içilyen suyda näme gabuk diye. Gabuk. İyirden ki içilyen suyda gabuk diye. Bu näme dereken adatı var eken. İyirden sığırını, düyösünü zadın sağandan son ilki bilen ejesine içiriyen eken. Son kakasına içiriyen eken. Son çağalarına içirip son gidip mal garalarını suya yakyan eken. Allah üçün şu adatını taşlana eken. Günni ejesine kakasına eli bilen suyu düşürmese malını da feriden eken, çağasını da feriden eken. Näme diye ey Allah'ım diye sen bilýän diye men şu ene tama şey dip Allah'ın sen arzalaryň üçin şey dip serederdim diye. Ve näme ve yine bilýän diye olardan öň diye şolong näme naharna suuna süýdüne seretmedimden öň ehlen nema ala ayalma çağlama da vermezdim diye malıma da vermezdim diye. Ha malı diýdigi yani goýuny sığır dällanym näme diye yani hyzmatkarlary ha talawanlary düşündiňmi? Çağalanma da vermezdim diye hyzmatkarlama talawanlama da nahar çörek vermezdim diye. İlki şu ecem kakamı naharlardım diye. Fa ana bi talabu şeceri yevmen felem urih aleyhima. İnne barun niyamen nama fena barun nama meydana çıkmalı oldum diye. Nama fi talabi şeceri ağaç gözlep, odun gözlep. O döwürler nama gaz, nebit, benzin yok. Odun bilen yakılmalı bolun. Ağaç nama ağaç çöplemene gittim bolun niye? Yevmen günlerde vurgun felem urih aleyhima. Gelmeli wagtymda gelebilmedim diye. Düşündüňmi? Gelmeli wagtymda yani eceme kakama süýt nahar berýän wagtymda gelebilmedim diye. Ha? Hatta näme? Bularam näme? Men şo nahar berýän wagtymdan giýjägalarym sebäpli iman çmen ýatypdyrlar diye. Düşündüňmi? Gelsem diye ene matam uklaq galypdyr diye. Men gittim diye fahalabtu lahuma gabuqahuma. Gittim danym näme? Sagdym diye, süýdüni aldym diye. فوجدتهما نائمين قال ثمن تام يتنكنر دي فكرهت أن أوقظهما ونام إننا متام يتير دي بولار تذر مقلغم أسليب صايمدم دي إننا متام سيجو قثننا يتير تذر مقلغ أسليب صايمدم دي elimde de süýt ba diye ön bulara bermedimden ön hiç kime bermedim de inni bulara bermen çağalanma hyzmatkarlama bermekligi onum nädir saýdym diye. Tuzurmaklığım halamadım diye bulardan öň diye näme beýleki maşgalalanmy, çağalanmy, hyzmatkarlamy näme naharlamaklığım uslip saýmadım diye. Fekerihtu en uqidahuma ve en aghbiqa qablahuma ahlan aw malan. Bular tuzurmaklygy halamadım diye we bulardan öň adama nahar bermekligim halamadım diye. Taýip. Ondan näme dip durýan kadam felebistu. Baş uçlaryna durdum diye. Aýagy üstüne, eline de süýdi. والقدح على يدي diye ve kasam süýtlüğüm elimde diye. Antazir istiqadahuma diye. Bular oýanýança garaşyp oturýar yani. Daňatmaly oýanmaly diye. Hatta bariqal fajr diye. Şey dip aýak üstüne durdum diye. Ene matamyň uykusyny pozmaýyn dip. Näme garaşdym durdum aýak üstüne elimde de süýdüm diye. Daňatdy diye. Was-subyatu çağalamam diye. Yetavagawna diye. Açlıktan yana ağlayalar diye inde kademi ayağımın yanına diye. Çayın, yayınıp çağalar da çağa. Açlıklarından yana dilep başladılar, ağlayıp başladılar diye. Menem şonu da durunuyor. Allah için eden adatımı kesmeyin dedim diye. Başı uçlarına karışıp durunuyor. Şey dibim dağıttı festaykada oyunlular diye. Oyunlularından son feşeribe gabuqahuma. İrden ki içmelname sütlerini içtiler diye. Ana ondan son çağalarına, hyzmatkarlarına, rahatlarına veriyor. Indi şu näme diye dost Allah Taala aýtýar. Wallahi ey Rabbim diye sen men ýüregim bilýän diye. Şo taýda men enem atamy diye uykusyny bozman aýak üstünde şey dip durdum diye diňe sen üçin durdum diye. Düşündiňmi? Diňe senden sogap umid edip durdum diye. Allahumme diye aýtdy. Ey Allahym diye. En kuntu fa'altuhu zalika ibtiga'a wajhik. Sen bilýän diye men şonu etdim diye halisan lillah senin arzalygyny istab etdim diye.
sen yanında şu eden amalımam kabul olunmazsa diye. Ferriç anna ma nahnu fihi. Şu atqı halımızdan bizi näme qutulur dedim diye. Yani şey dile getti bolin niye? Ha? Fenfaracet şey'en niye? Çalaca dağın yankı qasan daş çalaca füstü diye. Çalaca açıldı diye fenfacarat şey'en çalaca açıldı diye yani la yastati'unal huruca minhu. Yani adam çıkarıyalak derli. Görüyor musun? Eden sağlık amalını tevessül etti. Yani şu eden amali yüreğinden çıkmandır. Görüyor musun? Şu amalıma inşallah kavullur deyip yoranıken. Bir görene vaatı gellemon tevessül et. Ey Allah'ım şonu dine sen için oldum. Senin arzalığını umid ettim. Sen dergahında da şu sağlık amalım kabul edilen olsa biz şu halden çıkardıydı olayım. Nimetti diye çalaca daş açıldı yöne adam çıkararak derli. Tayyip. İn ikinci turdu diye. Ve kâlel ahir ikinci tur var nâme diye. Allahümme diye. Ey Allah'ım diye. İnnehu kâne li ibnetu ammin diye. Dädemin gıydı olurdu diye. Yani däde, yomutlar däde diye, tekeler plan kaka diye. Araplara nâme diye? Ammi diye. Siz nâme diyeniz? Ha? Kakan süttöş doğonuna, süttöş cinsine nâme diyeniz? Oğu. Eğer sarlarım ağa diye. Nâme diye? Ey Allah'ım diye. Yani nâme doğun oğlun ağası. Nâme doğun oğlun ağasının kakasının doğunu. Ammi, dädesi. Nâme ey Allah'ım diye plan kakamın gıydı olurdu diye. Düşünün mü? Kâret ahabben nâsi ileyye. Öyle men yanımda en söygülü adamdan bir şodu diye. Yani men şoňam aşıgıdım diye. Düşünün mü? Yani şu dädemin gıydyny, niye plan kakamın gıydyny gaty gowururdum diye. Ve şeydivem diye fa aradtuha ala nefsiha. Ne çegedek näme? Şu gıydy bilen niye näme? Erwe diş etjek boldum diye. Ne çegedek gıydy ırjak boldum diye. O gıydy näme? Maňa rady bolmat diye. Düşündün mü? Yani bet kumana düştüm diye de. Yani plan kakamın gıydı bolurdu diye. Ödem gaty gowururdum şu gıydy diye. Hatta näme şoň bilen günah iş etmekligem näme yüreğime dugdum ýöne gıydy rady bolmat diye. Her gedek gıydy näme giderdi rady bolmazdy diye. Fa aradtuha ala nefsiha. Yani nefsini maňa bermeklik istedim diye. Femtana'at minni boyun bolmat diye. Men bilen haram iş etmet diye. Hatta alammat biha senatun min as-sinin. Şeydibem ay geçti, yıl geçti, günlerde bir günniye yankı plan kakamın gıydı diye gaty garip ýagdaýa düşdiler diye. Erwet pulo näme mätäçlik boldy diye. Şeydibem diye näme meňem pulum zadım kendi diye. Fejaatni yankı näme dädemin gıydı, plan kakamın gıydı geldi menden pul sorat diye. Plança pul qarz sorat diye. فَاَعْطَيْتُهَا 20 و100 دِينَارًا. Menem dedim diye, men sana 120 dinar vereyin dedim diye. Dinar kızıl pul. 120 dinar vereyin dedim diye, yönü şu önkü isleyen vadım etcek dedim diye. Ön neçe gedek senden isleyen vadım madi. Sen bir gedegem radi olmadın. Şu at näme şoň ejizliginden peýdalandım diye. Da şu at diredi, şu gydyn qadiredi. Menden pul almasa başga hiç kimden qardalara pul almat diye. Menem näme porsotdan peýdalanyp, näme sen onna 20'de 120 dinar berjek ýöne, näme şu erwet men isleýän işim edellidim diye. Ha? Fa a'taytuha 20 ve 100 dinar, 120 dinar verdim diye. Şerti näme en tuhalli beyni ve beyne nefsiha. Sen ne isleýän vadymy etmekligi şert koydum diye. Düşündüňmi? Fa fa'alat, gydam näme naçar, ejiz näme razy boldy diye. Biyalat şoňa razy boldy diye. Hatta iza qadirtu aleyha. Inne gıydı elimde diye. Edelimi edivermeli. Şeydivem diye näme? Erkeğin diye gıydın oturan yerine oturdum diye. Yani bir yüzüge barmaksa qaymalı qallı diye de. Düşündün mü? Gıydın näme? Erkek nirsinne oturan masa şu tayına geçtim diye. Ha? Felemma qa'adtu beyne ricleyha. İki ayağının arasında girdim diye. Bir yüzüge barmaksa qaymak qallı bolin. Yankı gıyız Allah'dan korkyan gıyız bolan. Düşündün takva gıyız bolan. Yani mätäçlik şunu eteren. Düşündün mü? Ejizlabam gıyız näme boyun bolan. Yani onna da näme Allah'ın yadından çıkaranlar. Bu näme adam betpälen bolsa, bu ejizliginden pursatlanan bolsa, bu Allah'ın unutmadık gıyız. Inne bir näme etmeli iş qallı bolin ya yankı gıyız aşağımdan ittaqilla ditti. Düşündün mü?
Allah'dan kork diye yankı oğluna. İttekillah ve la tefzil hatime illa bihakkihi diye. Allah'dan kork, yüzüğün diye hakkını vermen diye, yüzüğü diye hakkını vermen barmağını sokayma diye. Yani zina edeyme diye. Sen şeyle meni söyleyen mi olsan, şunu işime ulan edesin geleyen mi olsa, halal gora, nikah gora bana öylen diye. Yani şu atkı etyenlerden sen haram, hakkın yok, Allah'dan kork diye. Şey deydi olun niye? Yankın irvet korku vasıya yankı adamıyla. Şu tayda irvet korku vasıyadan emet ya. Fansaraftu anha diye. Gönül üstünden ayrılım diye. Düşündün mü? Etmedim şu betiçi diye. Ve hiye ahabbun nas iley. Şu halatta da diye. İn söygülü adamdan bir şu bana diye. Geçibilemek şu gıydan diye. Düşündün mü? Haramam mı olsa etecek diye. Yani şu tayda Allah'dan korktuydu olun niye? Allah'dan korkuyuma ayırlım diye. Ve teraktu zehabul lezi a'taytuha. Beren kızılımam verdim diye. Almadım idine diye. Allah için bağışladım diye de. Me pulu al git şertimden hem değerlim diye. Allah'dan korktuyan söz içinem korkuvam yankın üstünün ayırlıya. Eni yankını eden zat ne mi? Bir çek, bir oyun için, iki çek, kıydam şuna mehtaç. Öylem aşağına giren. Bulam üstüne oturmalı yerine oturun. Şonunu da yankı erkeğe zina ettirmedik zat ne mi? Allah. Allah'dan kork diyenine yankın kalbına neyme korkuyun ya. Ayırlıya. Ne diye? Allahümme diye. Ey Allah'ım. En kuntu faaltu zâlike ibtigâe veçik. Ey Allah'ım şunu men senin aradığın için ettim diye. Sen dergahında da şu amalım kavul olan mı olsa diye. Fafruc anna ma nahnu fihi. Şu duran yağdayımızdan bizi çıkardıydım diye. Bulam yankı şey deyip dua et diye. Görüyorum yankı sağlık amalını tevessül et diye. Yankıyalık halattan ama yankıyalık ovadan gıyırlardan ayrılı bilmekliğin ödü. Zina etmesizliğin, zinadan saklanmaklığın ödü. Ama Allah'ın arşının sayesinden başka sayan yok gününü 7 sadık adam sayalanacak. Şu yediğin bir sen mi oluyor? Yankı adam mı oluyor? Ama fenfaracetis sahra diye. Daş yenesi üçtü diye yönü adam çıkaryalık derliye. Gayra ennehum la yastati'unul huruca anha. Yönü ol açıklıktan çıkıp bolanok diye. Ve qala thalith inne üçüncü dile gedip başlıyor. Bugün hayatında bir eden salih amalı varken şon tevessül et ya. Bu ne diye? Ey Allah'ım diye. Allahümme diye. İstecertu ucara diye. Kireyne diye işgar tuttum diye. İstecertu kireyne tuttum diye ucara işgarlar diye. Hakkına tutma işgarları bugün hakkına tutup getirdim diye işlettim diye. İşledimden sonra diye. Ve a'taytahum ecrahum diye hemmesinin hakkını verdim. Gayra raculin vahidin. Dine şu hakkını tutan işgarlarımın dine birinin hakkını verebilmedim diye. Oğlum ne için hakkını verebilene? Entek işin değilmediğinden ön bir iş çık ya danim hakkını alman git ya. Son bir gün gelen ala yarın ya. Şu vat bir kısa işim çıktı gitmeli oldum diye. Bir son pulunu verebilmedim diye. Son pulu menne kaldı diye hakkı. Beylekilen hemmesinin pulu kaldı diye. Onun menne koyan zadı ne diye. Terakellezi lehu. Yani öz hakkını almatta gitti diye. Çünkü bir vakit gelir alırın şu vat men kısa dit diye. Enne bu nemet ya öz yanından yankı adam. Ay gelay Allah'ın rızalığı şu niye şun pulunu östüröyün miydim diye. Bir koyuncu alayın ya bir sığır alayın bir düyalayın östüröyün Allah'ın rızalığı şun gelen vatan berer koy verelim diye. Menem nem ettim diye yankını fesemmartu ecrahu diye. Pulunu alıp neme haride övrüye malı övrüye östürdüm diye. Hatta kasurat minhul emval. Yankını diye ağacık koyun pulu diye yıl geçmekli ulan diye. Bir topor malı övrülüp gitti diye. Yani ay geçti yıl geçten molin diye. Fecaani ba'da hin. Ne çavattan sonra işgar geldi diye. Gelivem. Fekala ya Abdallah diye. Ey Allah'ın kulu diye. Beni yadına düşen mi diye. Plan vat sen beni hakkına tutuptun. İşlediptin. Hakkım almadımdan öngüm neyme. Bir vat gelir alırım şu vat kıssak deyip alman gidiptim. Eddi ileyye ecri. Şu hak çağasımı verdi diye. Fekultu inne men buna dedim diye yankın malını öftürenne. Kullu ma tara min ecrik yankın malı neme? Allah bereket verdir o yankın malına. Giden düye, giden sığır, giden koyun, giden kul yuşuptur buna. O düyeleri görüyen mi diye görüyen ne diye. O sığır, koyun, o gelip veren kullarım görüyen mi dedim diye hava. Şulan hemmesini sen pulunu östürüp alım.
Şolan bar sen Allah gideverdidim diye. Görýän Allah üçin onu edäýmek gatykyn da no. Näme diýär ýanka? Fa qultu kullu ma tara min ejr. Ho görýän zatlar min al-ibil düýeden wal baqar sığırdan wal ghanam goýundan wal raqiq we gullardan hemmesi min ejrik. Şo sen agalyk gidence hakyndan ýüşen zat diýdim diye. Faqala ya Abdullah, ýanky garypça işgär näme diýär? La tahza'u bi üstünden gülmeten ödit diýär. Şunu. Men sen ýagda bir goýup galyk gidence bir ujypsyzja pully bir aýlyk bir hepdelik işimdi. Men üstümden gülmedi, men hakça gaşym ber gaýtjak diýdi bolinni. Fa qultu, ýanky aýtdym diýe täkitlep. Inni la astahzi'u bika, wallahi men sen üstünden gülemok. Näme? Şo sen malyň Allah gitdiýdim bolinni, ýankam fa akhadahu kullu. Fastaqahu. Barsın Allah'ı öňüne sürüp gitdi diye felem yetruk minhu şey'en. Bir adam goýmady. Ya ne bir sığır goýdy maňa, ay ösüripsiň saňa da bir bölegin beräýin. Ne bir goýundan goýdy, ne bir düýeden goýdy, ne bir gullan birini ýarmyny goýdy. Birini goýman bolam götürdi gideberdi. Men hem gynanmadym diýen Allah üçin etdim diye. Soňra diye Allahumma diye bolam ey Allahım diye. En kuntu fa'altu zalika ibtiga'a wajhika faghfirj anna ma nahnu fihi. Bolam näme diye ey Allahım diye. Şonu diňe seniň arzalygy üçin etdim diye. Şonu sen dergahynda kabul edilen bolsa diye bizi şu ýagdaýymyzdan çykardydy bolinni. Fanfajaratis sahra. Dolu daş aýyrlydan goýunama gowaň aglaçyldy diye. Fa kharaju yamshun şeýdem çykyp üçsem näme öýlerine dolanýarlar. Bu hadisden şahit, inne bu hadisden bize almaly peýda delil näme? Ýankylar Allah'da näme dilediler? Şo daşyň aýrylmagyny dilediler, dogry dämi? Hajatlary şu diýip. Yine gönümel ey Allah'ım şu daşı ayırdıydılar mı ya öňünden tevessül ettiler. Tevessül ettiler. Ne bilen tevessül ettiler? Eden salih amallar bilen. Ana bu da bir de yine delil bolýar näme? Hajatyny soramadyňdan öň salih amallaryňa näme tevessül etmekliginiň bolýandygyny. Bu hadis näme? Muttafaqun aleyhi. Sahih Buhari'da, Sahih Müslim'de gelýär. Enne bu hadis näme? Näme diýär? Fa hada delilun wazih. Yani hadis näme? واضح açık delil var diye yan hadiste. Näme fi tevessül ila Allah Teala bil a'mal es-salih. Yani Allah Teala salih amallarla tevessül etmekliğin bolýandygyny. Inne haula'in nafar sebäpdiýen ol adamlar yani 3 adam gowakda galan. Hemmesi Allah Teala tevessül etdiler fi hali şidde gysanyň hallaryna. Nämelen bima aslafu yani geçmiş zamanı eden salih amallary bilen yani men plan edipdim. Men plan etdim. Ey Allah men seňe dalşyn plan etdim. Bizi şu belabetardan gutulur diýip näme hemmesi eden amallaryny näme salih amallaryny tevessül etdiler. Birinji näme tevessül etdi? Haythu tevessel el-awwal birinji adam dogasyna hajatyny soramadyň näme tevessül etdi? Bi birri walidayhi ena tasyna näme ýagşylyk edenligini. Wa ra'fatu bihima wal kithna näme yumşak qaranlygyna we şefaqatu alayhima ve olarna hatta näme mehriban bolanlygyna hatta uqularyny kesmekligini ämetdi, dözmedi. Ýankyzatlar ene taňa ýagşylyk etmeklik, olara dözümsiz bolmaklyk, olara rehim şefaat etmeklik, salih amal mamallal, salih amal. Allah Teala Baqara'nın 83-nji aýatynda näme diýär? Ve bil walidayni ihsana. Allah Teala men size buyurýar ne ene ataňyza näme ihsan edin diýip. Bulam ihsan etdi. Şu amal näme etdi? Tevessül etdi. İkinci näme tevessül etdi? Tevessela ila Allah bil iffati yani zina ba'da ma qadira alayhi min imra'atin şagafethu hubba. Yani söýüp aşyk magşuk bolup beren aýaly eline düşen soňam näme? Zina etmeklikden saklananlığın tevessül et. Ey Allah'ım şol ayallan maňa söýgüli ayal ýokdy. Elime düşdi. Etmeli zadymam edebilýärdim ýöne. Seň üçin, seň arzalygyň üçin men zinany etmedim dedi. Bular näme? Salih amaly zinadan saklanandan tevessül etdi. Furqan suranyň 68-nji aýatynda näme diýär Allah Taala? "Ve la yeznun" mu'min adamlar zina etmeýär dedi. Görem zina etmesizligem näme? Mu'minin hasediken. Zinadan saklanmaklygam näme? Salih amal eken. Üçüncü näme tevessül etdi? Amanat saklandygyny. Eýem ýanky näme? İşgär hakyny goýup gitdi dämi? Bu diýilýärdi, sende men hakyň ýok. Ha? Sende näme? Sen mende hakyň ýok. Ýa-danym ine goýunja puluň diýip bir kim mant bolanmasa şonu berip bilýärdi. Ýöne bu şu amanaty ösdürdi.
Amanatam ösüp näme boldy? Sürü diye boldy, goýun boldy, sygyr boldy, gul boldy. Şu ösen zatlaňam hemmesi şu amanata bagyllymy? Amanata bagyl. Bu nämetdi? Amanata hyýanet etmen eýesine geldi. Eýem amanaty goramaklyk, amanata hyýanet etmesizlik. İmandan mı imanandan? İmandan. Salih amal mı amallal? Salih amal. Bular nämetdi? Şu amanada bek bolanlygyny, amanada goranlygyny, amanada hyýanet etmediklerini näme tewessül etdi. Maidan 1-nji aýatynda Allah Taala näme diýär? Ya eyyuhellezina amanu awfu bil uqud, ey iman edenler. Näme awfu wefa edin, ha? Uqudlaryňyza, şertnamalaryňyza, amanatlaryňyza bek bolun diýär. Görýärmi? Mümin adamyň imanly adamyň etmeli zatlar eken. Bir adam şu zatlary etse salih amal bolýar. Şu salih amallar näme tewessül edibilýär. Felemma fa'alu inne yanqı adamlar her biri öz eden salih amal tewessül edip hajatlaryny sorandan soň farrajallahu kurbatahum. Allah Taala olan kurbatını, musibatını näme etdi diýär? Farraja ayırdı diýär. Ve azala anhumuş şidde ve ayırdı ondan näme yanqı qiyyn ýagdaýlaryny. Allati waqa'u fiha qiyyn düşen halatlaryna näme ansat ýagdaýa düşürdi diýär. Tayyip. Inne näme şu hadisden yana bir duýmalyladym. Näme olan bir adam hajatyny ýöne sorandan öňünden Allah Taalaň atlaryny, sypatlaryny tewessül etse. Ýadan bir salih eden amaly bolsa şonu tewessül etse näme? Şeýle tewessülsiz dilek edeninden näme? Tewessüllü dilek edeniň näme eken? Has qawl bolmaklygy näme? Yaqin eken. Ve hada fihi tenbihun. Yani şu hadisde näme? Bir ünsüň çekýän zat bar diýe. Tenbih, yani ünsüň çekýän zat bar diýe. Olam. Ala fa'idet tewessül ila Allah bil a'malis salihah. Allah Taala ýanynda näme? Salih amallaryny tewessül etmekligiň peýdasynyň badygyny. Onuň peýdasy näme? Ve hiye o salih amallaryny tewessül etmekligiň peýdasy näme? Enne zalika ahra bil icaba. Enne zalika ahra dil aqrab lil icaba. Yani tewessül edilip hajatyň dilense, yani has qawl bolmaklygy näme? Yaqin boljak eken. Şunukdamy? Ne sebap ayatda? Vallahi üçüncü gornuşunyň delili. Üçüncü gornuşam näme diýdik? Bir salih adamyň doga dilegini tewessül etmeklik diýdik. Dogrydan diýeri bolsa. Oňam delillerini inşallah gelecek tapakdaýlar. Wallahu Taala a'la ve a'lam. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.